Ony şylallar Andhoý Altybilek gyşlagynda dokulýar. Üsti pinakşa diýer, reňňi halmamady. Bizler Andhoýdan ýüpüni berip dokutýarys, Kabul getirýäris, özlerimiz ýuwdurýarys. Soň muny şu ýerde hanabalalara satýarys. Bizleriň hökümetimiz hiç towakga eden ýok, özlerimiz harjy muny sadyr etsek. Bizler şu ýerden Pakistan gitýär, Pakistanyň öz adyna bul Pakistanda çykan mal bolup satylýar. Mana şylallarymyz bizler Andhoýda dokýarys, bu ýerde sadyr bolýar, ýene bir adamyň adyna türkmen dokýar, owganyň adyna bul bolup gitýär. Ýa hazaraň adyna bolup gitýär. Bizler haýyş etýäris hökümetden şul türkmeniň işi, türkmeniň öz adyna özem haryçlardan owal dereje tanynýar şylallar. Bizler mana şul ýerde müňlerçe dükan bar, özlerimiz garkynda dokyp şuny äkelýorys, satýorys. Wezipämiz şul ata-babalarymyzyň kesbi. Şul gadymdan gelýän kespleri bizler ýok etmäli diýip, şunuň düýbüni ýetirmäli diýip otyrys, lekin bizleriň işimiz onçakly däl. Ana, bizler şul günlükçilikden bolsa ýagşyrak bir nädar haly satsa bana şu ýerde öten hal bolmaly kän mazasy ýok satylyşynyň kän ugry ýok. Ana şul Eýran parç alýarlar az-maz, ana olam kän ökde mazasy ýok. Bilemizok ýok şu gije gündiz bihi öwzasy harap özä bihi mazasy ýok hili wagt boldy. Näme-de bolsa günlükçilik edenden şu ýagşy galýar. Ine günde 200, 300 aýlap satsagam günlükçilik edenden ýagşy.